Eger şu dokumentalka efire çykan bolsa, diýmek meň iň uly höweslerimiň biri amala aşdy. Bilşiňize görä çempionymyz, buýsanjymyz Döwletjan Ýagşymyradowyň oktýabryň üçünde boýy we şo boýa gidiş bilet, gaýdyş bilet we Coca-Cola arenanyň iň gowy ýerinden bilet taýyn, onda näme ugur Dubaýa. MMA in Turkmenistan, he's fighting out of Ashgabat, presenting Dovlet Yagshimuradov. Oh, what a right hand by Yagshimuradov. There's a Yagshimuradov. Dovletjan Yagshimuradov, a championship for Turkmenistan. Yagshimuradov time champion Dovlet Yagshimuradov. Yagshimuradov. Dovletjan Yagshimuradov. Baýdagy hiç haçan çalyşmaýar. Kim näme diýse-de. Baýdak ýeke-täkdir. Azat nirä barýas? Jahana seýran etmäne barýas. Çempiona balet etmäne barýas. Nesip bolsa Jahana seýrana bilen Dubaýa nesip bolsa Döwletjanam ýeňer inşallah. Menä öwrenişendirin-ä. Kak budto sauna giren ýaly buh etdirýär gyzgynlygy şeýle. Ýo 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 konkretno dymyk ysy bilýäň biram zat. Wlažnost bar wlažnost bar. Deňiz ýakyn-da şondan. Biziň Abu Dabä uçanymyzyň iň uly sebäpleriniň biri Abu Dabide Ak metjide zyýarat etmek we elbetde çempionymyz üçin, ildeşlerimiz üçin, ýakynlarymyz üçin doga kylmak. Dostlar Abu Dabiden nesip edenden Dubaýa ýöredik we Dubaýda Umyt Visa Center krasawçik gaty gowy otel gaty gowy nomer berekella. Tak dostlar. Murat только один машина. Uuu puşka puşka. Meň nomerde iň halan zatlarymyň biri во-первых balkon. Balkony bar konkretno terrasda balkon. Hany i во-вторых dostlar serediň vida i bärden häzir balkona çykybam size häzir birazdan Burj Halifanam görkezerin görünýär prýam. Biz boýdan 2 gün öň geldik, Dubaýy gezdik, Burj Halifa we şo znamenitiý fontany gezdik. Onuň daşynda-da Döwlet şanyň zwerşmesi boldy. Şeýleräk nesip edenden boýa gaty gowy taýynlyk görüpdir belli. Sebäbi zwerşnýa gaty gowy nastroýeniýada çykdy. Gaty kän ildeşlerimiz Döwlet şana, çempionymyza balet etmek üçin Dubaýa gelipdirler. Bu meni diýseň begendirýär. Azat sen Döwletjanyň kimi bolýaň? Ilki bilen-ä men Döwletjanyň öňde baryjy ýary fanatlarynyň biri. Ikinjisem gelniň jigisi bolýan. Boýdan nämelere garaşýaň Azat? Dogrymy aýtsam, şu boýdan näme garaşýan, samyý glawnyý trawmasyz boý geçsin isleýän. Haçanda trawma alan wagtynda köpüräk biz gynanýas-da, şol zatlar gaty tolgundyrýar, dogrymy aýtsam. Inşallah, ýöne pobeda biziň bilen. Nesip bolsa. Dostlar, ha, tolgundyrýan pursatlaryň biri, nesip bolsa eýýäm ertir, ýagny sanlyja sagatlardan çempionymyzyň Döwletjan Ýagşymyradowyň boýy we biz, türkmenler, kak položno balet edýäs we sabyrsyzlyk bilen ýeňişe garaşýas. Diňe üstünlik, trawmasyz diňe öňe! Hemmäňize ýene bir gezek salam. Salam dostlar, görüşüňiz ýaly biz eýýäm Coca-Cola arenanyň öňünde we nesip bolsa häzir prelim boýlar başlaýar we birnäçe sagatdan Döwletjan Ýagşymyradowyň boýy. Ýöredik. Çempion öňde. Şeýdany? Aý berekella, krasavçik. Aý maşallah. Şeýdany? Men ýagşy, sen kende? Kendeýsiňler? Dostlar, biz gaty uly baýdak getirdik. Akazysy arena 30 santimetrden uly bolsa baýdak bolanok. Ýa şonuň üçin biz häzir goýýas. Baýdagy i baýdaksyz girýäs ýöne baýdagymyz ýüregimizdedir. Tugumyz elmydama diňe ýokarda parlaýar, nesip eder. Emosiýa ýyrtyk gelýär, duýgy konkretno. Dostlar görüşüňiz ýaly boýa geldik. Nesip edenden häzir prelim boýlar, ýagny başdaky boýlar we ýene nesip bolsa 6-7 boýdan çempionymyz Döwletjan Ýagşymyradowyň boýy. Dekan Sabaleýew. Dünýä boýunça iň gorkunç adam Frensis Ngannou. Berekella, berekella. Bunu görerim diýip pikir etmedim dara. Döwletjan Ýagşymyradow, krasawçik naş! Döwletjan Ýagşymyradow! Dostlar, nesip bolsa, göni häzir arena çykýar we ildeşimiz çempionymyz Döwletjan Ýagşymyradow konkretno. Allajan nesip etse ýeňiş biz tarapdan. Çempion! Döwletjan Ýagşymyradow! Inşallah ýeňiş biz tarapdan. Inşallah ýeňiş biz tarapdan, inşallah. Turkmenistan, he is Dovlet the Wolfhound Ýagşymuradov! Krasavçik! Daway Dawlet. Nesip edenden başlady onda inşallah ýeňiş biz tarapda bolsun inşallah. Dostlar şu wagt görşüňiz ýaly tipa gözüme barmak girdi ýene bir zat boýa ara berip durda gara. Konkretny tolgundyrýan nesip edenden ýeňiş biziňki bolar inşallah. Bas! Woo! Döwlet! Döwlet! Berekella! Berekella! Bas! Berekella! Nastroýeniýa nol. Indi koneçno bu oýun bir utýa bir utulýa şonki ýaly bolaýmaly bir zatda. Türkmende bir söz bar göreşden ýykylan göreşden doýmaz. Ýene bir söz aýdaýyn men. Мы проиграли битву, но не войну. Orsdan söz da. Inşallah ildeşimiz Döwletjan has güýçli, has taýynlykly, has gowy şekilde geler diýip umyt edýän. Inşallah. MMA in Turkmenistan, he's fighting out of Ashgabat, presenting Dovlet Yagshimuradov. Oh, what a right hand by Yagshimuradov. There's a Yagshimuradov. Dovletjan Yagshimuradov! championship for Turkmenistan. Champion Davlet Yagshimuradov. Yagshimuradov. Baýdak hiç haçan çalyşmaýar. Kim näme diýse-de. Baýdak ýeke-täkdir.